Muny lop-molop urmajak boldum däm ruly gaýra burup goýberdim görgüli karabyl howada sekiz sapar pyrlandy-ow heleý-weleý. Dokuzynjy sapar Oraz kaka başrak düşdi görgüli karabyllaý. Dört ýakyram ýokaryk aý tigir pyrlanyp duranok maňa. Içinde meňem aýagym iki aýagym ýokaryk başrak gatyň kellämem ýaryp. Heleý bolanda oglanlar ganym sarkyp ýatyr-ow diýip. Kelläň dogandy sykaýlaw baryny deşip Haçan karabile ot düşüp güpülese güpüläbermeli-ow oglanlar. Ýöne adam pahyr şonda agyr günde dostlar kim, hoslar kim, ganjyk bolaýyn bildirtdäkenow diýip. Başrak ýatan ýerimden Dost-ýarlarym gözleýärler töweregimden-de, öýüme gelip törümde duzuma ýapyp, gözümiň agyna ýapyşyp ýören oglanlar, Ejeň ganjyk bolan birem görnenok. Ne ýarty bar, ne batyr bar, ne Alla Hudam saklasyn. Oglanlar heleý bolan oglanlaryň birem ýok. Ana dost-ýarlar haçan sen maşyn alyp ýolda adamlar tandy yzyňa düşüp ýörmez. Oglanlar ýöne şol wagt gözüme görünýärmi kaýtym ol 93 78 bir murnamurly BMW hala-da bir marlyk maňa düşüp uglap ugratýar. Ejeňiň tak ejemi görübem beýdip begenip göremakla ärim. Gelen adam agam eliňi ber diýip elimden ýapyşdy dämi? Heleý bolaýyn-ow, öýdäkiňem eline beýdip mähirli ýapyşyp garama. Elimden tutup karabyndan çykaryp halas eder öýtdüm-ow, gaýta doganyň öň marlygy agam karabynyň şu ýatyşyna nämä berjek? Oraz aga, soňundanam aýdan bolýar. Oglanlar marruklara walla bermeli däl-ow. Bulara walla berseň Dubaýa dört tigir dakyp alyp gaýtýar. Aý malades. Tajora.